12 dekabrda belenen bir taraplık günü münasibetli satığa çıkarılan ardan gök, miwe, et önümlerinin tavuk kuğudunun sevdası ertesi 13 dekabrda tamam oldu deyip Balkan sevtindeki çeşmelerimiz haber verdi. Balkanavat vilayetinin Dayhan vadarındaki devlet dukanlarına inni 3 gün veri hatta ardan yumurtlu hem satılmayar deyip adatlığın haberçisi 18. dekabrda haber verdi. Onun sözlerine göre devlet dukanları toplumunun resmileri bu yağdayı bir taraflık bayramının ön yanına kurulan ardanlaştırılan ağlık sevdasının möhletinin tamamlanması bilen düşünürlerler. Resmiler inniki ardanlaştırılan ağlık sevdasının 22. dekabrda täze bayramçılık münasibetli başlanacaktığını aýdýar diýip çeşme etdi. Habarçy bilen anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjylar Pakistanyň, Iranyň ardan doňdurulan we halal sertifikatly sygyr etini 35 manatdan satyn alanlyklaryny görüň berdiler. Et tağamı gowy ekeni, emma köp wagt gaýnatmaly. Bir gün öňünden uksuz sepip kiwi suwuna garyp goýsaň we soň dürlü tağam berjiler bilen bişirseň ýumşak bolup bişýär. Bolmasa aşa gaty, hamana garry malyň eti ýa-da zuburuň eti ýaly. Umuman 150 manada yerli eti satyn alanyňdan gowy, erwet däl, ýöne ýagy köp. 60 götürümden gowrak ýagly et satyldy. Deyip bir ýaşaýjy etdi. Ardanlaştyrılan söwda döwründe tawuk kuğudunu satyn alanlar bu gezek satylan tawuk kuğutlarynyň möhleti geçen bolup çykanlygyny, olaryň erwet ýytlananlygyny aýtdylar. Tawuk butlaryny ýerden doň ýagdaýda satýarlar. Gapyda satylan harit ýyzyna alynmaýar diýen ýazgy goýupdyrlar. 7-nji bölümiň ofitserleri raýat eşiginde gelip adamlaryň telefonda surat almagyna, hatda gepleşmegine hem ruhsat bermediler. Söwda resmileri bolsa 18 manatlyk günewakar ýagyny öz tanışlaryna hasapsyz mukdarda satyp şäher halkyna arzan ýag guturdy diýdiler. Ýörite gulluklaryň ofitserleri diňe raýatlaryň video düşürmezligine gözegçilik edip bolýan korrupsiýa göz ýumýarlar. Deyip bir ýaşaýjy adamlaryň bu ýagdaýa gaty gaharlarynyň gelenligini hem sözüne goşdy. Onuň pikirçe dagwalaşan köp bolan soň ardanlaşdyrylan söwdany wagtlaýyn togtadan bolmaklary hem mümkin. Söhbetdeşlerimiz mandarin, apelsin ýaly önümleriň bazarda 30 manatdan, döwlet söwdasyna 9-10 manatdan satylanlygyny aýtdylar. Söwda işgärleriniň döwlet dukanlaryna satylmaly önümleriň bir bölegini bazarda gymmat bahadan satdyrýanlygy hakyny görüň bar. Ýöne baýdylýanlary resmi ýagdaýda tasdikladyp bolmaýar diýip habarçymyz aýtdy. Şeýle-de tanışlyk asaplaryň bazarda 1 kilogramy 150 manatdan satylýan ete doňdurulan ardan etten aryp garyp satýanlyklary öňe sürilýär. Aýdylmagyna görä, doň etleri gazly suwda 3 sagat ýatyryp, soň yerli et bilen garýarlar. Ýöne bu ýagdaý hem resmilere tasdikladyp bolmaýar. Aşgabatda habarçymyz hem ýylatyň el ýeterli wakadan ady önümlerini satyn alyp bilmeginiň çylçyrymly bolmagyny galýanlygyny habar berdi. Onuň sözlerine görä, paýtagyt bazarlarynda satylýan yerli mal etiniň söwdasy ören öz boluşly. Bazarın et satılyan bölümündeki tekçede koyulan etlerin bakalary 70 manat diýilip görkezilýär. Alıcılar bu narhy bir-birinden eşitip et satylyar diýip gelýärler. Bazarın et satylyan yapık bölümüniň işigini nowatçylyk çekýän polisiýa işgäri gelen alıcılara et satyn aljak bolsaňyz 100 manatyňyzy taýýarlap goýun. Häzir dukanyň içindäki 2-3 adam çykýança garaşyň diýär. Şeýlelikde polisiýa ofiserining daşy işikde taýýarlap goýbermegi bilen alıcılar 100 manatlyk 1 kilogramdan gowrak et alyp çykýarlar diýip bu ýagdaýy gören şaýatlar gurrun berdi. Aýrarlykda gurlaşan Aşgabatlylar ardanlaşdyrylan söwdada polisiýa nowatçylygynyň gerekdigini, ýogsa et bölüminiň aýna diwarlarynyň içeride ardan et aljak bolýan adamlaryň döredýän basawatlygyny geçip barýanlara hem görkezýänligini aýtdylar. Polisiýa gözegçiligi bir gezek et alan adamyň ýene gaýtadan et almagy gelmeginiň, adamlaryň bu söwdany video ýazgy etmeginiň öňüne almak üçin et söwdasy tamamlanýança dowam edýär diýip çeşme etdi.
Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin ýyllyk geçirýän çykyşynyň dowamında Ukrainadaky urusda Moskwanyň töwüş meýdanyndaky ýagdaýy barada ynamly gurulap, paragçylygy gazanmak boýunça Kremliň möhüm egilşiklere taýýardygyny isharat edýän hiç bir alamat görkezmedi. Medbuat ýygnagyny Rus raýatlarynyň öňünden bir taýlanan soraglary bilen utgaşdyrýan 2025-nji ýylyň netijeleri atly çäre 19-njy dekabrda geçirildi. Bu çykyş Putiniň 2022-nji ýylyň 24-nji fevralynda Ukrainada dolu gowrumly çözüşi başlamagyndan tat 4 ýyl soň Amerikanyň prezidenti Donald Trumpyň paragçylygy gazanmak boýunça diplomatik tagallalarynyň güýçlenýän döwrüne gabat geldi. Kremliň gözüňünde tutýan meýilleri boýunça bolup biljek isaratlar sebäpli bu çykyş hem Russiýanyň içinde hem de daşary ýurtlarda ünsülen ýerlenýär. Putin çykyşynyň ilkinji minutlarynda biziň goşunlarymyz çaknaşykçylygynyň ähli uğurlary boýunça öňe ilerleýär. Käbir ýerlerde çalt, käbir ýerlerde haýal. Emma ähli uğurlarda duşman ýygy çekilýär diýip öňe sürdi. Bir gözegçilik astynda geçirilýän bu çäre köplenç bir näçe tagatlap dowam edýär. Putin soňky aýlarda Russiýanyň urusda artykmaçlyk gazanýandygyny we öz öňünde goýan maksatlaryna ýetsekdigini gaýta-gaýta aýtdy. Onun bir guramalaşdyrılan sowal-jogap çäresiniň dowamında eden ilkinji beýanatlarynda ilki meýillerini gowşatjakdygyny görkezýän alamat bolmady. Putin beýleki mowduklara geçmedinden öň men ýylyň ahyryna çelini söwüş meýdanynda täze üstünliklere saýat boljakdygymyza ynanýaryn diýdi. Russiýanyň güýçleri 1100 kilometrlik front çyzygynyň durly uğurlarynda Ukrainanyň adam güýji we köplenç ýarag enzam taýdan kemçilik edýän goranyşyna dowamly basys edip haýallyk bilen öňe ilerlemegini dowam etdirýär. Şeýle-de bolsa Putin Russiýanyň öňe gidişliklerini has pazarly edip görkezdi. Ol Moskwanyň Harkiv regionundaky Kupyansk şäherini dolu diýen ýaly ele geçirendigini, Ukrain ýerlerini hem gaby alandygyny aýtdy. Bu öňe sürme gaty jedelli. Sebäbi geçen ay Ukrain güýçleri Moskwanyň eýelen käbir tewitlerinde garşylyklaryň hüjümleri gurady. Şu hepde bolsa Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş herkerdeti Kiýewiň şäheriň aglawy bölegine gözegçilik edýändigini aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski geçen hepde bu tewite tapar edip şäheriň tinmandygyny görkezmäge çalışdy. Putin şeýle hem Donetsk oblastyndaky Pokrovsk şäheri boýunça Rus güýçleriniň öňe ilerleýändigini belledi. Moskwa takminan 1 ýyl bäri bu şähere ileri tutulýan maksatly ugur hökmünde garaýar. Şäheriň Russiýanyň eline geçmek hup taklanýar. Ukrainanyň aýtmagyna görä, olar häzir hem şäheriň merkezine we Demirazak etraplaryna gözegçilik edýär. Russiýa bir näçe ay bäri Kiýewiň we Gunwataryň okatyslyklary betetmek baradaky çağırşylaryny reddedip gelýär we egilşige taýýarlygyny görkezmän paragçylygy gönükdirilen tagallalary kynlaşdyrýar. Şeýle-de bolsa Putin paragçylyk tagallalaryna Ukrainanyň päsgelçilik döredýändigini öňe sürdi. Sol sanda Kiýewiň Donetsk oblastynda bara bolan goşunlaryny ýyda çekmekden ýüz öwürýändigini aýtdy. Putin biz Kiýewiň bu konflikti durdurmaga taýýardygyny görmeýäris diýdi. Biraz soňra ol diplomatik tagallalary talgylanyp Moskwanyň käbir isaratlary tinlaýandygyny, sol sanda Ukrainanyň hökümetinden hem haýsydyr bir dialoga taýýardyklary bardaky alamatlaryň bardygyny aýtdy. Putin çykyşyna Ýewropa Birleşiginiň 19-njy dekabrda doňdurulan Rus aktivlerini geljek ýyllarda Ukrainanyň ykdysady we harby zerurlyklaryny goldamak bardaky teklip boýunça lalasyga gelip bilmäändigi bardaky habarlardan bir näçe tagat soň başlady. Munyň ýerine Ýewropa Birleşiginiň ýolbaşçylary Birleşigiň Kiýewa 90 milliard euro, ýagny 106 milliard dollar meçberdinde götürümsiz garz berejekdigi barada ılalaşdylar. Amerikanyň wekilleri Ukrain we Rus resmiýetleri bilen bir näçe tapgyrda aýry-aýrylykda gepleşikleri geçirdiler. Ýewropa liderler hem Kiýewiň Moskwa üçin amatly bolup biljek ılalaşykdan saklanmagyna ýardym hökmünde öz garaýşlaryny beýan etdiler. Trump 15-nji dekabrda ılalaşyga ýetmek mümkinçilikleriniň ozalyklardan has ýakyndygyny aýtdy.
Emma itaati davaly meseleleri boýunça sol tany territoriýa gözegçiligi itaatanda agyr töwüslerin alınıp barylýan Ukrainanyň gündogrundaky Donetsk we Lugansk oblastarynyň gözegçiligi boýunça Russiýanyň we Ukrainanyň pozisiýalary biri-birinden çürtkedik tapawutlanýar. Putinin soňky çykysy Amerikan gepleşikçileriniň Miami'de Ukrain we Rus wekilleri bilen ýene-de aýry-aýrylykda geçirilmegine garaşylýan duýsugynyň öň ýanyna gabat geldi. Putin Russiýanyň egilsigi taýýardygyny görkezýän üren az, hatda umuman hiç ile alamat bermedi. Ol 17 dekabrda eden çykysynda emele geljek itilendik paragçylyk teklibiniň Moskwanyň talaplaryna görä bolmasa Russiýanyň özüniň hasaplayan topraklary güýç bilen aljakdygyny aýtdy.